Elbette mehribanlar Ataway Halipaň iň bir ýakyn şähertleriniň biri Halipamyz bugun dowramyzy bede bir ýürek joşuň isler Halipa. Ataway Halipa ýatlanmagy münasip adam ol. Biziň estradamyzda ägert ul ýyl goýup giden öz ýoluny goýan adam. Bizem näme şu joň şähertler bolup bir näçe jondan tälimler aldyk, bir näçe aýdymlar öwrendik. Köp sağ ol minnettar zanyňyz sağ bolsun. Mehribanlar bu gün hemmämiziň bilişmidäli Ataway Halipaň Türkmenistanyň halk artisti Magtymul adyna halkara bayranyň ýeti Ataway Çargulywyň 65 ýyllyk ýubileýi belenýär. Gutly mübarek bolsun, benden ýatanlar ýagty bolsun. Ataway baradaýdyňda kän zatlary bar. Oň döreden aýdymlary mysal üçin Yazgül, Şadiyan, Gözel, Mehri Cemal ýene ajaýyp aýdymlary o sanardan kän. Onun yine bir zady belläsim gelýär şu Ataway Halipa bilen toýda bolondy. Ni türkmen halk aýdymlary bastanjak gidýärdi. Şu bastanjak gidýär ýöne halkyň islegine görä nähil aýdymy diýselerim Ataway Halipa plan aýdymy haýyş edýärler diýsen şu toýuň başynda bolsa-da aýdyp berýärdi şol aýdymy. Halkyň göwnüni şeýdip turan adam da gelýärler her hil toýçuluk her hil adama gelýär plan aýdym diýdigi ýok sedi ýok Ataway başy. O adamçylygyny alanda da bir diýmäge söz ýok da Ataway Halipaň benden ýatanlar ýagtyn zaýynet bolsun. Türkmenistan halk artisti Ataway Çargulyw diýilende bize özümizde ýakyn bar. Şu Halipa bilen kän işleşdik, kän toýlara gatnaşdyk. Ýani sadanarlyk etdim. Ses sağlayıcı sağlar, ses aparaty sağlap, köp toýlara gatnaşdyk. Şeýle bir zat belläp geçesim gelýär. Ataway Halipa diýilende şu köp adam gaýbana daşyndan sesi güýçli, sesi ýeti diýip tanýar, emma men ýanyna ses sağlayıcı aparatlarda men seredemde şuň sesinde şeýle bir ýetilik, şeýle güýçlülük bardy. Hatta şu aparatdaky çyralar şu nagruska diýilýär-de, türkmen näme diýilýär. Bir şolat agramdy görmese ýanyna da şo çyralar. Emma Halipaň sesinde şo çyralaryň içinde ýani hatta şeýle güýçlü, sesi dog, o ýakymly, şeýle güýçlü ýeti sesi bardy. Şu gün ki dawarada ilki bilen sağ bolsun aýdasym gelýär. Şu wagt aýdymyň sesi ýanlanýar-da. Selvi toklayjy aýdypdyr. Gurban Babaýew diýilen ustad sadanarlyk edýär we şu ýerde duran ýigitler bar. Artyk Artykow, Agasilap Roziyev, Vepas Arif, Merdan Atayev, Begenç Hojayev, umuman men kompozitorlar aýtjak bolýan şu banerda suratlar bardyr ýigitleň albom çykarmana ýardam edenler aýdymy döreden oglanlar, täzeden aranjirovka eden oglanlar ilki aýdym koma sag bolýan. Sebäbi şu davaran şu aýdym komda geçirip otursa ýene-de himayetkarlanmady. Berktaş, Aktam, Sadyk, Yüpekçi, Ceyhun sebäbi sunugut bu hiç ýyly behfit gözlenmän edilýän bir zat bolýar-da. Şu himayetkarlyň hiç dem gülälek men adam tutuň diýmediler. Egerde siz audio kitap çykarýan bolsaňyz diýdi. Audio kitap aslında türkmen sunugutyny ilkinjilen biri diýen ýaly ýasadyk şu wagt audio kitap Ataway Çargulywa bagşlanan 3,5 saatlyk audio kitap ýasadyk, aýallagyny okudy kitaby, inni ýazanam özi. Hemde albom çykardyk, albomyň ady Watan Saňa. Halipaň 65 ýyllygyna onam ýerine ýetirdi Rahim Göýekdepeli we şoň içindäki aýdymlary iň begenýän adym awtorlyk aýdymlar bar. Göýekdepen diýip bir aýdym bar. Dinlep ağım tutup gitti. Watan hakdaýdymma, eji hakdaýdymma we Ataway Halipaň aýdymlaryny täzeden işledik. Suwa geledir aýdymy Merdan Bäşin fişedi. Ütköşgedi işlepdir. İşledi Kazandan ugratdy. Şo ýerde özi Kazan Filarmoniýasyny işleýän kompozitor ýigit. We şu gün şu sunugot gününe barlygyma, şu sunugot gününiň şaýady bolýanyma, şu sunugoty döreden ýigitlere sag bolsun aýdýan, akkeptere aýratyn sag bolsun. Sebäbi her bir işiň başyna barsam akkepteriň hemme ýigitleri sag elim, çepelim, himayetkarlar sag bolsun aýdýan we bagşyny bagş eden halk bar. Bagşy ýürekleriň nagşy. Şu halkyň ýüregine nagşy bolan bagşy, şu bagşyny söýýän, silaýan, hormatlaýan halka men tide söýýän ýetmile. Dünýäde şeýle bir öý bar. Üçew asuda asman. Dünýäde şeýle bir öý bar. Düşew alelwan bostan. Dünýäde şeýle bir öý bar. Ihlas ýaly, kämil, iman ýaly, tämiz. Onu dost, dogan bolup ýaşaýa agda bir il. Ol öý men edidi watanym Mehriban Türkmenistanym. Ataway Halipa bilen toýda gabatlaşanyňyz. Ataway Halipany ýekece gedek diýerlik toýda gördüm. Ýekece gedek gördüm. Ýöne ýan Şadiýan gödel aýdym ba. Toýlarda ýaman kän bolany.
Halipaň ötüşmez aýdymlarynyň biri de. Onu hemme kameraçylar hem toýlaryna ulananlar. Halipa usat bir tarih ýazyp, tarihlarda geljekde adyny goýan Halipalaň biri. O aýdymlar hem edilşon ýaly we on aýdymlaryny aýdyp ýene de näçe oglanlar çöregi ýotur howda. Şuun men bir ajaýyp duýgular baştan geçirýän. Ataway biziň ýaşygymyzyň wagtçy ýaşygymyzyň aýdymçysy. Şunu görüp men şol ýaşyklar ýa-da düşýär, uniwersitet ýyllary ýa-da düşýär. Şu wagt gulagymy o wagt ýaňlanıp durdy. Men şu wagt gözleýän ýaşardan gow ýaşamyzda ýöne men şol Ataway tap bilemokda. Ýeke zardym Allahan ýaşar Atawaýa has golarak bartylar, has Ataway bolmak üçin Ataway bolup dogulmaly ýöne köpräk bir sözlerini işletirler, Ataway köpräk dinletirler. Bir sunwat bolsun diýjek adym. Sunwat bolsun. Ýeke zardym Atawaýlarymyz köp bolsun. Allahan jaý cennetten bolsun diýen. Ense şäherde ýetişdiren Ataway Halipa 65 ýyllyk ýubileýi aramyzda bolan 65 ýaşardy. Bir aslında serde otursam bir Ataway Halipa aramyzda biz üçin ýergiden ýaly. Ýöne otursan 65 ýaş adam üçin uluk kan ýaşamda. Bir tarapdan begenýän, bir tarapdan hem gynandyr aramyzda ýoklugy. Begenýän adam şuňky dawaramyzda görşüň ýalyna sylap hormatlap gelen kan Ataway Halipa bilen köp türkmen ilimi toýlaryna şaýat bolan halipalar we kompozitorlar we sazanlar we durlyna ýa-ni Ataway Halipa öz mehriban süýtdüşçisi Bäwul Çaryny Halipamyzda başga-da Kerim Gurbanalyw, Maral Durdy we Gulşat Gordoýew we Şahylamyzda säsädi başga-da kän tuwalamy garaz ýa-ni säsädi radyon sözi we adam iki ömrü bolýar ýa. Bir ýaşap ömri we dünýeden gidenden soňky ömri. Biz şu wagt dünýeden gidenden soňky ömrüne şaýat bolupdyr. Begenler hakykatda. Oglaryny ogly wagt idi. Tugulma perdent ýerine perdent we ogullarym eletde başga-da zekilenmedem şuňky Halipaň ýoluny giňgerme dowam edýärler. Birinjiden sawalsyna aýdysym gelýär. İkincilerim üstünlük arzu edýän. Şolaň biri mene görüşmedi ýaly. Rahim Göktepeli, Rahim zanada köp üstünlük arzu edýän ýetip bolsa, ulu bir şowluk getirjek işden biri bolsun, bu bolsa ene iň esasly aga geçme lazım. Halipaň Bäwul Çaryň öz elleri bilen ýazan Ataway Halipa bilen ömür durmuş bilen baglanyşykly günneliginden alynan maglumatlaryň esasyna dören bir audio kitap. Ýetip bolsa dinläsim gelýär. Halipany ýatlaýaňyz Ataway Çaryň. Men Ataway bilen kän donyal gatnaşdym. Bile işleşdim. Ay şu 83'ten şu ahırına çeldi. Gatnaşdym. Ýanda gaç aldım. Ýerde urlar teknik okunjy ýyllar. Bir näçe aýdym döretdik. Türkmen halk aýdymlaryny estrada görnüşinde Doğrubek Artik bilen bile canlı ýagdaýda 85-nji ýyllarda Irakda durmany ağjanaryň gyýdyn bereýin. Ýene bir näçe jylar ýaly aýdymlaryny Doğrubek Artik, Sab Artik bilen canlı görnüşde mat Sanko barabançy Gurban Basis muzikantlar vardı, talantlı muzikantlar. Сегодня день рождения нашего Атавая Чаргулиева. Я его рух и шат болсын диýjek bolýan. Очень люблю как своего музыканта, коллегу, артиста, могу сказать и как брата. Он bilen Hudaýa şükür näçe döwletde bolduk. Hemme ýerde nirde bolsun Ataway lider, krasavçik. Bütün konsertin nemesi şu kino kameralar, operatorlar garaşýady Ataway'ı çekmek için, video çekmek için. Krasivый telpek bilen, don bilen, как положено. Ne mi diyen? Ataway настоящий артист. Ataway настоящий patriot. Türkmenin oğlu. Оригинал. Я его очень люблю.
И где-то 10 лет мы вместе работали. Он ил. А так, ondan ön men bir vakt Atabay radyo televizyonda işledi orkestrda. O taýda görüşýärdi. Şoň üçin Allah rahmet etsin. Biz özümüz çağılığımız, öz sunğudumuz Atabay Halipaň aýdymlaryny ululup, şoň aýdymlaryny bir öňe bösüp, şoň aýdymlaryna ýaşadyk. Şoň üçin men köp minnetdarlyk bildiräsim gelýär şoňa goşup, şu işi yerine ýetirip Atabay Halipaňyň bir näme diýsem, bir ýadygarlygyny uly sarpa goýup, uly hormat goýup sunğudumyzyň bize Türkmenistany şu sunğudumyzyň ösmeginiň rezultatyny diýäni. Şoň üçin şoň üçin Atabay Halipaňyň ýygyna galan çağalaryna, maşgalatyna, doganlaryna, dost ýarlaryň hemmesine janlar sag bolsun, başlar dik bolsun. Elmidam aýdym saat äleminiň içine ýaşasynlar. Men şu tuğçeyin ondan aýdaýyn. Näme üçin bu tuğçeýän men sebäbi buň jogapkärçilikli görün. Başga günlerden tapawutlygyny sebäbi biziň üçin, sungoda adamlar üçin beýik fütüniň, sungotyň bir kerwen maşdy diýsem ýalňyşamdyk. Atabay Halipaňyň kitabynyň prezentasiýasy, onuň ömür dörejiligi 65 ýyllygy toýlanyp otuýar. Bir näçe ustad sungoty ömürlerini bagşadan ustad halipalar gördüm buň. Halipany ýatlamak, fiýlemek, hormatlamak, umuman aýdym saat türkmeniň sungotyny fiýle ýat diýsem ýalňyşamdyk. Şuň türkmeniň aýdym saat sunotyny bayram diýsem ýalňyşamdyk. Sebäbi Atabay Halipa hemmemiň bilişimi diýär kerwen maşol. Şoň üçin şuň ajaýyp günüm bilen ähli sungot işgärlerini halipalary Atabay Halipa bilen bile eginmeş bolup bile toýa giden kärdeşlerini ustatlanmady. Bu tüýsürümden şu bayramçylyk bilen gutlaýan. Allah azan şular ýalak sungoty sarpa bar zamanamyzda hormatly arkadamynyň saýasyny hormatly prezidentimiz arkadar derdarymyň saýasyny şeýle sütünleri beýik ägirtlemeli ýatlanýan günler kän bolsun. Sebäbi şu an men özüm aňardan Aýdym Muhammedşan oglum bilen ýörek gelýänne. Bir gowy iş etdiň, iri iş bar şonu ýatlanýar diýip begen gelýän. Allah azan şular ýalak gowy işleri edýän, ýerinden hem şol gowy zatlar ýatlaýan sungot adamlar kän bolsun. Türkmenistan halk artisti Atabay Halipaň 65 ýyllyk doglagyny başlanan dawrany alyp barmak, der ýazany nesip etdi, hoş gördük. Bir ýürek joşgyny galdyran täsirler bardy aýdyp beräň. Köp sag bol Jeyhunjan, ine şuň kugunda sunugotyň bir legendasy, elbetde halkymyzyň hem söýgüsini gazanan Türkmenistanyň halk artisti Atabay Çağrıgulyň bugün 65 ýyllyk ýubileý ähli sunugot işgärleri, sunugot söýerler bilen doganlar, kärdeşler bilen bugün Aýdym Komyň Agdaýer döwletli ýerine jemlenişdik. Elbetde bu dawarany, bu çärany alyp barmagyň maňa ananlar bugünkü dawaramyzdan akepler, ýadygarlyk, ýadga gallary, bu saat operatorlarymyz bu dawarany we ýatdan çykmajak pursatlary özleriniň enjamlary, awdallary bilen ýadygarlyk, ýadga gallary ýanam bolsa edil Atabay Halipaňyň ýüreklerde baky galyşy ýaly bugünkü dawarada hiç açan ýatdan çykman adamlaryň şuňky şu ýere gatnaşanlaryň kalbyna ýadygar galmagyny tüýsürmeden arzu edýär. Atabay daýym pahyryň ýatan ýerler ýakty bolsun. Näme kakam bilen Atabay daý kän işedi, kän aýdymlary estradaýy çypdy, işlep bile ikisi kän aýdymlar döretdiler. Öwşün berdiler. İyi goýup gitdiler, mehur goýdular. Ýatan ýerler ýakty bolsun. Allah jan şolaň aýdymlar şeýdip içine aýdylýar, ýaşalýar, begenýär. Halipaň şular ýaly 65 ýaş toýunyň ýubilei toýu tutulýan bolsa, biziň hem etjek işlemez adajygam bolsa goşondymyzy geljekki nesiller bir şular ýaly zatlar eder diýip arzu edýär. Sebäbi ol uly zat Halipa gaty uly işler etdi. Şeýle uly ýygy goýup gitdi. Üýtgeşik Atabaýyň stilip ýygy goýdy da. Biziň hem arzumyz şol Halipa meňdemek. Allah jan ýatan ýer ýagty bolsun. Ýygyň naklara ömür bersin. Men Jeyhunjan elinden mikrofon aldım. Sorry Jeyhun. Gapterimde durun. Meryem Amanowa men gowy görýänjigileriň biri ödüm Londonda okýar. Birje soraw beraýyn Meryem. Atabay Çağrıgulyň ýubileyine ejen getirdimi seni? Yok, özüm gelesin. Näme üçin?
aydımlaryny gowaryan mumlukda da men aydym onuň sungat bilen gaty näile gyzyklanýanym üçin ýöne näile legenda dogny bilýänim üçin hemişe aydymlaryny söýüp dinledim. Näçe ýyl bäri Londonda okuýan? 5 okuwanlarda oturdum şu an üniversitette. Inne seret şunça ýyl Londonda okasaňam hayran galym adamlar telefonyna playlistine hakykatdanam Ataway çargylypyň aydymlar we ödem şey diýen Meryemjan. Ejemiň maşynyna da hemişe biz Ataway dinleýärdi. Hakykatdanam bu fakt meni hayran galyrdy. Geleniňe sag bol bala. Size sağ olun çağırınız için. Yaş nesillere galar şul video zapis we köne aydymlar, halipalar aydymlar bilen tanışarlar. We şol aydymlar indiki pakaleniň ýüregine ornalar diýip umyt edýän sebäbi halipalar bilen aydymlar biziň ýüregimizde ornaly. Biz uly höwes bilen ýerine ýetirýäs. Belki göwre jaý ýerine ýetirip bilmeýän bolmagymyza mahmal ýöne çynymyz edip aýdýas, söýüp dinleýäs. Halipaň ýatan ýer ýagty bolsun, ruh şat bolsun. Çağaçyklaryna ömür bersin inşallah. Ýerine galanlara Allah kuwat bersin. Men özüm Ataway halipa barada 1975-nji ýyldan beri tanıyan Ýugdel Tekaýewiň Arzuw toporuna gatnagylany şondan beri tanıyan nirede suratlar bolsa, aydınlar bolsa ki ýerde gazete beýlek ýöne beýlek gazeteler bolsa ýygnap ýürüti öýümde ýürüti otog bar. Diňe Atawaýyň otog diýdirdim. Ataway halipaň soňky döredin aydymy haýsy aydymy siziň pikiriňizçe? Bilmeýän aydymdaýşy. Boyun olayık, hayran kalsın halayık, kıyılık mertebeň beýik, owadan sen maralym. Mene şol diýip pikir edýän sebäbi öz Göktepe raýonymyzda öz Göktepeň studiýalaryny işleni şol aydym. Men şol diýip bilýän. Soňky döredin aydym diýip bolan ogul hem aydymam şu aýdymy halka açdyk şonu şu birinji taparam bolsa aýdýady şol adamyň başardy bunlar. Ýene gaty talantny Ve benim pikirimizçe nime bolmaly? Taparym rahat niýaty bagyşlap ýadan aydym bolmaly. Kerdara kuwat diläli. Ýalňyşmy ýa-madam şo bolmaly. Şol dogrusyna bara men son kalbomyna şo maralym şunýalyk bir son aýdan aydymlar bardy. Goç ýigit maralym şol son kulormy diýen men pikirimçe. Ýöne men şo Ataway bilen halipa Ataway çağırlyp halipa bilen bile eginniş bolan, bile ömrüni şoň bilen bagyş eden Atawaýyň şeýle Ataway bolup parlamagyna da öz gaty ullukan goşondan goşon ödüm diýdi. Sabarty halipanyň özü bilen diýdarlaşanda şo şeý diýerdi. Ataway halipa bolmak üçin Ataway bolup dogulmaly diýdi. Şoň üçin hem on iň soňky ýerine ýetiren aydym bolsun, ortada ýerine ýetiren, başdaky ýerine ýetiren aydym bolsun, hemme kämil. Soňky döredin aydymna anyk aýdyp biljekkä onu ussatlardan sonra ýöne Ataway halipaň iň soňky ýazgysy video klipi bilbil gördüm. 2007-nji ýylda dekabr aýyna özüme surata düşürdik. Bilbil gördüm aydymyny klip etdik. 2004-nji ýylda da Ýamanyk bal aydymyny klip etdik. YouTube'a girip Ataway çağırlyp klip diýip ýazsaňyz diňe şu iki klip çykýar we şu iki klipa da rejissor bolmak benim bagtyma meýser edipdir. Aýşman haýsy diýip baramen toşun neme diýjekler. Seredin men Türkmenowadyny işleýäkem. Jumamurat Qılıcıv şägirdi wadyr. Şoň bir klibine dipdim. Şonda Jumamurat halipa diýdi, şulaydym diýdi, Atawaýyň soňky aydymy diýipdi. Aydymyň ady Maralym. Owadan sen maralym. Men şonu birinji klip edipdim Jumamurat Qılıcıwyň Türkmenowadyna. Soňky döwründe mine Serdara kuwat diläliň şu adam ýaňlan durda. Soňky döwründe aydymlar şol. Ýöne onuň kuwat dilesi ütköşükde hemmemiz dilýär. Daýjan ýurdumyz atyda bolsun, awadan bolsun ýöne edil şuň döredilen ýaly bolup durda görýärmi gudratda. Ana şol aýdymlarymdan gulagymyz ýaňlanýar. Ähli aýdymlar men gowurýan, dinleýän. Soňky döreden aydymy neme? Maralym aydym bolmaly. Soňky döreden aydymy maralym aydym. Dogry maýsam şuň kowunna bilmeýän zatlaryny bilmek bagtly diýem kadýana. Şoň üçin özüme berilen maglumatlardan hem öz bilýän maglumatlarym boýunça şuňky dawaran alyp bardym. Ýöne edil
anyk bilemok. Ýöne sen şonu maňa öwretseň, ýene seniň maňa bildirşiň meni bagtly ederdi. Maralym aýdym. Ene ýene sportda ýene bir täzelik, ýene bir zat öwrendik. Iň soňky döwürden aýdym. Özüň bilýärmi? Interesli gyzykly soraw ýaman. Iň soňky döwürden aýdym. Ýok, bilýän isem ýalançy. Kän aýdymlaryň men bilýän, diňleýän, söýüp diňleýän ýöne. Edil. Ni söýüp diňleýän idiň, o sorawma bizde haýsaydyn has gowurp diňleýän. Wah Ataway Halipaň halynmaýan aýdym ýok, aň ýerine getiren aýdymlar öz aýdymlaryny mysal üçin öz döwürden aýdymdan Mehri Cemal gatga görýän. Has gowurup, has ýürekden diňleýän aýdymdan bar da içinde. Bira dünýedir diýen aýdymy, biram bäwulim diýen aýdym has gowurup diňleýän. Ataway Halipaň döwürden aýdymlarynyň ene Ayper diýen aýdym bar. Hem Gülsonam diýen aýdym bar. Şu hemme aýdymam gowy çykan, hemme aýdymam şol çykan ýöne. Şu halkyň ýüregine singen aýdymlar da hemmeden bolun ezazy toýlara da baranda Gülsonam diýen aýdym bar, hem Ayper diýen aýdym bar. Iň soňky döwürlerinde döwürden aýdymlar bar. Olardan hem ýadga geçiren aýdymy Bäşim Mutlu Muradowyň sözüne maralym diýen aýdymy döretdi. Değişimde bervelvel gördüm, ürküp gelmiş gülzarından. Haytı bağın bilveledir, haytı bakçanın narından. Emin ählaydym görýän. Diýene şu käwe barsaň magtymlyň aqsa diýdem, ýaş bolsa, imanym ýoldaş bolsa diýer, barsam käwäni görsem, ýa Degistanyň baýryna çyksaň, bady sawa ýadyň öçýär. Weňi baba, Bahaweddin, Mir Kulal, gulukda ýaňlanyp dura, şu derejede magtymlyň goşuklaryny biziň aňymyza ýetirmek ul ulukhan sungat, beýik sungat. Men şonu diýjek bolýan, ýekeje haýşym ýaşardan Ataway boljak bolmalylar. Bular halipa ägir adamlar. Şoň üçin ýatan ýer ýa torsun gys ömrüni gaty uly iş eden adamlar. Ulukhan ýetgeşik bagtda. Aydımlarından men rakta durmany görýän. Rakta durman şonu 85-nji ýylda Torbek Artik bilen bile canly görnüşde şonu işläp o öýünde mat öýde studiýalar öýde wagtda şonu işledik biz ýadga geçirdik şonu işläp. Söýdügüm. Ataway Halipanyň gowurýan aýdym men mara ilki meni tanadan Magtymul Garly Halipanyň asıl Magtymul Garly Halipaň aýdym ol. Şahenem garip desanyň gulna hallirler, zane geliňe. Şol aýdym aýtdym men Ataway Halipany diňläp. Sahaba artyk barda o wagt Oradiyeli baýçyfyňam çalmagyny. Ine şoň üçin men ilki bilen şo zane geliňe diýen aýdymy özüme ýakyn görýän. Öňüm uja özüme bilenim märi, hawa şuň köne çelle Mehri Cemal aýdymyna hasam şeýle bar üýtgeşik bar özüme çekici şol aýdymy şeýle görýän täzäbi men ejemeň adam Mehri Cemal. Şoň üçin şol aýdym hasam ýakynym görýän, ritmini görýän, oň çalt gidişi maňa has näme üçin ýakyn şol aýdymyň dıkış bolup bilýärmi? Täzäbi men öň alparjylykdan öň rap bilen meşgul bolýardym. Şoň üçin şol aýdym maňa hasam ýakyn. Hem aydymam gow nemede ýöne ýesas aydymlar şu görennaglar diýen aydymda şeýle meňli diýip aydymy gaty aňar başy ýerine ýetdi da gow aydymlar. Mysal üçin biz köplenç toýlarda bolamyzsaň esasy halkyň gowurup diňläp haýyş eden aydymlar bar. Diýeli has ýörünlere Leyla, ýa-da onsoň Mehri Cemal, öz owamyň lälesi şuraya meşhur aydınlar var, başka da kän aydın var. Mehri Cemal, maşgala Mehri Cemal. Şo şadiýanlydyr. Kän olanda peýda tapdym da. O döwürde başga şo temada başga aydym ýokdy da, şonu goýaýmasaň. Olam köne kaseteden nemedir montaj. Häzir bir hinglet bereýin aýdym. Ýa aňarda da aýtdym bir ýaramok, sesim sypyk diýe arasyna. Onu da aýtyp bereýin. Sana bolan sevgim elimden giňdi, dağlardan belentdi, deňizden
yarım sen, eğer sen yılgırsın, günüm nurum sen, yüreği yüreğime hey bağlayarım sen. Şular ýaly owadan aýdymlar aýdyp beren üçin halipamyza minnetdarlygymyzy bildirýär. Yürek owazyny, yürek duýgusyny bize dinleden üçin minnetdarlygymyzy bildirýär. Halipaň ýatan ýer ýakty bolsun, işiňiz ugruna bolsun, adabyňyz ýerine düşdün. Sungat näme mätäç? Sungat şu näme täzelikler, sungat adam bolsa her kim bir öz ugrundan ýatmaly, şolarda pikirlenmeli, şolarda zähmet çekmeli. Sungat gow eserlere mätäç, gow aýdymlara, gow saallara, gow kompozitorlara. İşlemeni mätäçde sungut diýilýär. Bu näçe işleden sungutyň aňyrtyna ýeten ýok, näçe dähmet çekden şoňa mätäç, dähmede mätäç. Sungut zihine mätäç, talanda mätäç. Ýaňam aýtdym. Ol ses güýçlendirici aparatlary güýç açyp eline mikrofon alyp gyýranyň bilen, çyýranyň bilen ataway bolup bolan nokta. Men şoňa mätäç, sunguda mätäç. Bir sungut zihine mätäç, talanda mätäç. Şonu aýtjak bolýan Allahjan. Zihin köp bolsun. Sunat hakykylyga mätäç. Gerek gal, düýüne gerek gal. Benim pikirimçe sungat halipalaň döreden zatlaryna köne bolmadyň täzesi bolmaz diýipdirler elbetde. Şoňky halipalara mätäç diýip hasap edýän mene halipalar dinläp şolardan eýleräk agalnýa şuta eýleräk beýleräk agalnýa diýip halipalary dinläp Sunuwata düşünýärleri mätäç. İğrensiz zähmet çekmege mätäç. Bir ilki bilene Hudaý tarapyn zihin berilmeli adama. Ondan soňra şo zihin diýilen bir tähelçe bir götürme bolýar da sunuwatyň. Onuň üstüni özüň zähmet çekip, şol iğrensiz zähmet çekip doldurmaly. Sabartyk ýene de dolanyp geljek bolan sunuwatyň dosy ýok diýe. Gün hakykata mätäç sunuwat. Sunuwat barmy? Diýjek bolýanym sunuwat ýerine ýetirýän adam bar. We sunuwata baha berýän adam bar. Sunuwata baha berýän adam ýerine ýetirýän adamdan kämil bolmasa, baha berýäniň ýagny sunuwata ýerine ýetirýän adamyň derejesi belli bolanok. Şoň üçin dinleýjem gerek. Tüyelimi näçe artistler var, näme diýen, bular samy esasy şo, bular köp dinlemeli. Şu näçe hakka şonu diýjek bolan. Men özüm Anna Berdi Ahtanowy gördüm näil bunu hereketlerini, gördüm bunu toylaryny, daşy Nur Halmamedowyň gördüm, bir menim üçin bir baxt. Näme diýjek? Men olardan obrazes alýadym. Bulardan pitasiya edýärdim. Tworческий. Вот. Şoň üçin bu ýaş artistlary, muzikantlary diýjek bolýan gözlemeli, seyretmeli. Şu Türkmenin milli normasından çıkmalı değil. Näme aýtsan aýdyber, emma şu karakteri bolmaly yerinde. O şonu diýjek bolýar. Atak Hudaýa şükür Türkmenin oğlanları, gyzlary oçy talantly. Sunut zekine. Esasy men pikirimçe şu istenlik bir iş ýöne sunugat diýip şu sunugat barda çeýmaşdyňda men pikir edýänim ahlas, goşmak, zähmet deňdirem netije diýip pikir edýän. Sunugat kämillige mätäç. Sunugat diýen zat diňe kämilleşmeli. Aslında adam ykbaly, adamyň özü ýüregiň urgusy bardyr, jagragma diýilýär. Beýik pes gidýänler, gönü gitmeýär, gönü gitse ýürek durýanlar. Adamam şon ýaly ýokaryk gidýär. We duran wagtda adam aşağı gaýdyp başlaýar. Adam ýokaryk gidýär, dursa aşağı gaýdýar. Diýjek bolýanda adam kämillige mätäç, sen dursaň bolanok sunugatda. Ýara kämilleşeň ýa diýdi gaýdýan. Bir hüwese mätäçde. Mätäçlige ýok sunugatda. Hemme zat döwre görä gidip otýur da hemme zat bir döwür ütköýä hemme zat sıfrawoy tehnika geçýär, ýene geçýär. Bir ýöne edilmeli zat egerde öz edýän zatynda ýene aýdym komam edýän işleri şu Ataway Halipaň aýdymlaryny platformalara Ataway Halipaň öz adynyň oýup şondan geljek girdeji öz oglaryny, atlyklaryna giderýär bolsa, men pikirim şonu ýaly. Sunugat
yürekden yapışanyňa mätäç. Sunugat edil sevgili ýaly başga iş bilen meşgullansaň sunugatdan daşgary. Sunugat göni kategoriýa. Şoň sunugatda diňe sunugat söýmeli. Diňe sunugat bilen meşgullanmaly. Allah jan hiç bir sunugat işgärinden, hiç bir sunugat adamsynyň şol sunugatyň gitmegini islämok. Hemişe şol sunugat yürekde näçe ýaşasa-da yürekde bolup şol içindäki duýgusyny çykarmaga kömek etsin inşallah. Ýaşlara bir maslahat ýa akıl berdiýsem näme diýerdiň? Biziň nusgawy şagyrlarymyz bar. Dünýä belli beýik magtymly, Praga magtymly atamyz bar. Başga da bir topar nusgawy şagyrlarymyň sözlerini aýdymlar bar. Şolary diňlese şunu ýaşy kiçiden ýa ul ýaşly adamlara çenli öwüt nasihat berýän içinde manyň sözler bar. Onuň magtymlaýda magtymly sözlerim taza goşdan uz bolardy ýa-da onu kitap okamany her kim bir alyp okamaga kanagat eden ok her hili adam bar kitap gowurýan ma. Ýöne şu kitap okamasa da aýdym diňlände şolar ýaly nusgawy halk aýdymlary, biziň milli aýdymlarymyz diňlese şonu şoň öde ýa biziň çağalanmadan uly ýaşly adamlardan bilmeýän zatlaryny şoň üçin aýdyp geçipdi. Näme akıl berdim kam? Ne işinde bir işine jüri bolup, sen alyp barjy da, onu işine jüri bolup aýdýan zatlaryny dogry aýtmaly. Emme ýerde şu aýdýan zatlaryny dogry magtymly goşgular bolanyny, klassik şahyrlar goşgularyny hiç umuman hiç goşgyny şolary esas üns bermeliler, ýalňyş aýtmajak bolmaly. Ýaşlar üçin-dämi? O kitaplarını, öz sapaklaryny okap, şu internete köp girýär-de çağalar köp gözlerini agyrdylar. Şoň üçin şoňa bir azyrak girmeklerini maslahat berýän. Normal bol. Ýaşlara diýjekde, goja temany alyp şol halka köpçüligine ýerine, halka köpçüligine ýetirmeli. Şoň ýygyny bolsa ýoş bilen sunugat hakyky türkmen milli sunugaty bilen ýygyny dowam etmeli. Elmedama halipalar köp diňlemeli. O bagajyň kän bolmaly, köp halipalar diňlemeli, zähmet köp çekmeli. Öz üstünde köp işlemeli. Ýa elmedama men şu gowgatlar diňlemeli. Arasynda gowşograk zatlarym diňlemeli we gowgatlaryň gadary bolar ýaly. Akıl maňa da gerek diýerdim. Medeniyetli olmaly, tertipli olmaly, akıllı, bilimli olmaly. Gowuluňy ýetmeli, ýetpärli. Bir adama diňe eliňizden ýetse ýaşylyk ediň diýetmeli. Adam bolun. Esasat adam bolmak. Islenlik kärde bol, islenlik wezipän ýerine ýetir eliňden mümkin ýerde dökülip duraýsyn. Esasat adam bolmaly. Uly kiçi tapawdy ýok. Özüň bolýardım. Hiç kime meňde çek bolmady diýerdim. Seni nähili bolsaňam şu ýagdaýynda söýsünler diýerdim. Bir ýerine oňamaga gow garynjak bolmady diýerdim. Sigurdumda toy bayramlar kän ursun siziň bilen toýlunlarda görüşmek nasip etsin jaňyňyzdan ursun. İnternetde dawa ýok şu Ýok, oturdy. Gepçiler açıkladım ama. Yo eder erkim neler? Gepa ol, gurrunlar näme diýe ölýär öten dilliýe näme gurulasan gurula bermeli. Ýöne o gurulanyň ýanynda da ananyp ýa oňa çyndyryp ýene de hawa çişirmek ýa birde etmek ol nemeligi ýok. Her zatda bir aňyrsynda bir netije bar da şo netije garaşmaly. Ha, beýle kenow diýen soň. Mysal üçin bir matal bolanyny, matal aýdýalar da, onuň sen kelläň her hil zat gelýär. Ýöne hakykatda matal mysal üçin bir zat gider ýydy ýok, dayanmany diýdi ýok diýe. Indi şoň aňyrsynda şoň suwdugyny bildirmek üçin, mysal üçin bir hili gizlin bir zat goýulýar da şoň ýaly islenlik zatda internetde bir sunuga diýişkärler öz alyny bir zat etdi, aňyrsynda bir gizlinlik bar. Bir zat çykarjak, bir zat düşündirjek bolýar. Aslında kiňe bir nimeňe bada habaryňyz adam öz araňyzda gurnalan zat bolýar da. Gurnalan. Ana sawran,